Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Hormatly prezidentimizin ajaýyp kitaplarını, Türkmen halkynyň edim gylymlaryny, däp desurlaryny, şöhratly taryhyny hemen buýsan şu günni dünýä ýaýmagy niýetlenen ýyllarlaryň zehin bäsleşigatly gepleşigimiziň ikinji mewsumyny başlaýar. İkinji mewsumyň birinji tanynyň mehmanlary bolsa, biziň meşhur aýdymçylarymyz Azat Annamuradow hem Mekan Sarguliýew. Gepleşik Aşgabat şäheriniň Göröwli köşediginiň uğruna ýerleşýän Berk Papdy meşhur Akepler Studio tarapyndan ýazgy edilýär. İlkülen ýyllarlaryň zehin bäsleşigatly gepleşigimizi täzeden ýoly goýmamyň düýp sebäbi hakynda tomaşaçylara gurulmagy beren ýadyňyzda bolsa, birinji mewsumda jemi 20 sany gepleşigi siziň dikkatiňize ýetiripdik internet ulgamy arkaly ýöne aýdymçynyň başyny jemleme kyn gepleşigi ýapaýyna diýip ýapdym. Ondan soň her hili seslenmeler gelip goşdy. Ýöne bir seslenme meni pikirlendirmäge mejbur etdi. Hemem şu ýyllarlaryň zehin bäsleşigatly gepleşigi täzeden gaýtyryp getirmek meýlini döretdi. Instagramda Bemirat diýen bir ýyleşimiz maňa ýazdy. Mergen assalamu alaykum. Haýyş ýyllarlaryň zehin bäsleşigi gepleşigiňizi ýygyna gaýtyraýyn. Garryja mamam bar. Şol gepleşigiňizi bagşylar tanamasa-da hormatly prezidentimiň kitaplaryndan goýan soralaryňyz üçin Türkmen halkynyň taryhy we däp desurlar hakda goýan soralaryňyz üçin gowuryp görýär diýip maňa ýadypdyr. Şoň üçin hem şu gepleşigi täzeden gaýtyrmaly diýen karara geldim. Mehriban ýylenmediň janlary sag bolsun, ömürleri zok bolsun. Inni näme ikinji mewsum başlaýar. Ya bismillah, Azat Annamuradow, Mekan Sarguliýew gepleşige hoş geldiňiz. Sag ol. Ilkülen gepleşigimizde gatnaşýan mehmanlar hakynda gysgaça maglumatlary siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Azat Oradow diýip tanylýan Azat Annamuradow 1981-nji ýylyň 21-nji maýynda Mar welaýatynyň Mar şäherinde dogulýar. Maşgalada 2 dogan, bir oglan, bir gyz. 1997-nji ýylda Mar şäherindäki 6-njy mektebi tamamlaýar. 1999-njy ýylda Hydyr Derýaýew adyndaky Mugolumçylyk mektebini tamamlaýar. 2013-njy ýylda Türkmen Döwlet Binagarlyk we Gurulşyk institutyny tamamlaýar. Maşgalaly bir ogly, 2 gyzy bar. Mekan Sarguliýew 1995-nji ýylyň 11-nji iýunyny Lewap welaýatynyň Sakar etrawyna dogulýar. Maşgalada 4 dogan, 3 oglan, 1 gyz, öz maşgalada körpesi. 2013-nji ýylda ýürüýte saçlyk mektep internatyny tamamlaýar. 2020-nji ýylda bolsa Türkmen Milli Konserwatoriýasyny estrada aýdym hünäri bilen tamamlaýar. Maşgalaly bir ogly, 1 gyz bar. Bir mehmanlar hakynda gysgaça maglumat boldy. Indi Azat Mekan keňiňiň aýdymsat älemine girişiňiz hakynda, dörejiligiňiz hakynda bir gysgaça özüňiz gurulmagy berseňiz. Sag ol mergen. Ekbilen sarap aýdypdym. Aýdymsat sunmatyny gelişimiň neme sebäbi biziň aňarymyz aýdymçyda Türk Şoradow diýip aňarymyzda biziň atamyz bar. Onuň şoň atamyň ýanynda köplenç bar berdim, gatnaýadym. Aýdymsada howasym köp boldy, şondan soň aýdymsat sunmatyna girmegiň diýip sebäbi atam. Türk Şoradow siziň ataňymy, ataňyň doganymy? Biz ine kakamda ýet dogan bolan soň, men atam görmedik bolan soň, ata diýse iň ulymyz kakamda. Kakamda iň uly. Agaňyz bolýar-da Türk kakam bolýar. Onuň soň şoň familiýasyny alyp Oradow diýdim, özüň Annamuradow. Pasport boýunça. Pasport boýunça bu Oradow molum men atam. Onuň Oradow molumyň kakasy Annamuradow. Hawa. Oradow molumyň 7 sany ogly bolan. Onuň soň kakamyň amady ýetmesin 3 oglyna Oradow edýär, 4 oglyna Annamuradow edýär. Doğru. Hawa. Şeýdi onuň soň benim Annamuradow. Ýöne o içinde o biline Oradow molum wagty Azat Oradow diýip tutulýar. Hawa. Şeýdi Azat Oradow bolup gitýär. Yo, maňa tapawdy ýok. Maňa da tapawdy. Şolaýdy moda boldy döreýişi hakynda bir gyýta aýdyp berdim. Oň döreýişi ýetgeşik boldy 2004-nji ýylyň aýaklarynda. Onlar aýdymlaryň sözlerini özüm ýazýardym-da. Saadym kim ýazýardy? Saadym. Ya gowurur saadym bala ýadyň. Ýok. Ay hawa şeýdi diýen bolýar şu siziň berýän soraň. Ana gel şulaýdym diýdim, özüm ýazyp görerli diýdim. Sözüni ýazdyk, saadym ýazdyk, sesini ýazdyk. Getirýär Aşgabat şäherinde, Ak şäherimizde Nurana studiýa diýip studiýa bar. Getirdim de şulaýdym goýdum, men şulaýdym diýdim, men ýazyp geldim. Şuna bir
şekilli bir näme döretip bolýardy. 2005-nji ýylda da şey tapawut ýok aýdym çykdy. İlkinji aýdan aýdymyň. İlkinji aýdan aýdym. Köpçülüge belki Wopşym şunu tälim berdim ya. Şöhrat getiren. Tanymal bolan. Awraya getiren aýdymlaryň biri. İlkinji aýdan. Tapawut ýok bilýärmi? İlkinji aýdan aýdym, suw sepdi, men aýdym aýdýan, sen üçin aýdýan, 2002-nji ýylda aýdym olaýdym. Tuğulamy. Suw sepdi ya. Suw sepdi. Guruşga binaýlan suwunyň suwurşul bolmanjy oturupdyň ha? Halipam onu şu atam Türk şorad bolýarmy? Türk şorad hem kakam köp ýerde çağırat, köp ýerde Otay beýli del. Öwrede. Türkmenistanyň atgadan artisti Beýmurat Anamurat bilen siz dogan oglan, dogrymy? Men kakamdan kiçikiniň ogly bolýar, beýde bilen dogan oglan dedi. Tuğulamy. Mekan Çarguliýew. Men özüm arada aýdymda. Men Lema vilayetinde doğulmam. Daim mady berde okuyat konservatoriyada. Türkmen konservatoriyada okuyady. Men kiçilikden, çağalykdan öwesem ba şu ene tamam bilýär-de, şunu okuda aýallar diýerler de. Daim şu Türkmen konservatoriyatynyň ýanyna ýörüýte saçyk mektep internaty bar. Daha şol zat edil, saraly okutun zat. Şoňa sarlylar. Men okuduklar etdik. Onu tormam ýokary okuw jaýyna girmek nesip etdi. Konservatoriýaga girdim, tamamladım. Şeýdim, aýdym bersam. Aýdym, at şöhrat getirdi. Bana ýaxşy show Els Production'da çykardym. Indi sen menki dälini diýip şo klibim o isim getirdi. Özüň haýsy guralyna çalýan, gitarada çalýan bilýän. Gitara çalýan, pianinoda çalýan. Tuğulamy. Köpüsini çalýan. Dutar çalýanmy? Dutaram 2-3 tane çalýan. 2-3 tane. Soň uğrun meselem halk aýdymlar gowarýarmy ýa estrada aýdymlary? İkisini hem gowarýan, ikisini hem aýdýan, ýerine ýetirýän. Toýlarda da. Atawa Çarguliýewde bilen familiýada çekenýär, atamyň aýdymlaryna aýdýanmy? Awa. Öýleňmi? Toýlarda haýyş edýärlermi? Awa. Şoň garnaşym diýip sorýan, kän bolýar toý. Öýlemi? Atawa Çarguliýewiň näme bolýan? Benim ağam iş saatler ýöne familiýam, men ne saat köp toýlarda. Kän diýip çykýar sorawa. Ne bilen bergen şeýle owadan ýurdumyz bar. Beýle arkadaly ýurdumyza hemmerada mümkinçiligimiz bar. Arkadamyň jan sag bolsun. Goý belent başa aman bolsun. Şu owadan ýurdumyza, parahat ýurdumyza şeýle owadan ýaşatýan üçin jan sag bolsun. Merena şu aýdym işlesen hakykatdan hem hedil näme şu niýsen arkadamyz jan sag bolsun. Biz şu kän atlar edýär. Owaz radio ýylymyny türkmen owazy internet ulgamlaryna da gireňde ähli aýdymyny, klibini halka ýetirmekde ul mümkinçilik bar da. Müştaklara ýetirip bolýardy. O müştaklara ýetirmäne. Şoň üçin biz diňe işlemek galýa. Diňe döretmeli işlemeli. Hakykatdan hem tuğulamy, owaz radio ýylymy, türkmen owazy tele ýylymy. Daha doğrusyny aýtsak, tanam ýetişibilem ýok. Aýdymçylar efir arkaly, ýaýlma arkaly, internet ulgamy arkaly halka ýetirip durlar. Ama bundan beýle hem dörejilik ýalamyň üstüne gardy edýäs. Onu näme taýyn bolsaňyz, gepleşigiň birinji tapyryna başlaýarmy? Başlasyn. Yok man. Biz onu ýyllaryň dehin bäsleşigatly gepleşigimiň ikinji mewsüminiň birinji sanynyň birinji tapyryna başlaýas. Geçer bu günden benim, bolarsun
koyup gittin nereye? Ulup geceler ağlayan, ağlayan, ağlamam etri, ağlamam. Ulup geceler ağlayan, ağlayan, ağlamam etri, ağlamam. Durmuşum mehrini güne, sen bağlamam birbiri. Son aşığım tekuli, lelem ağlama mehrim ağlama. Son aşığım tekuli, lelem ağlama mehrim ağlama. Ağlama mehrim ağlama. Ağlama mehrim ağlama. Merhaban tomaşaçylar, siz ýyllarlaryň wehin bäsleşige gepleşenmeden ikinji mewsumynyň birinji tanynyň birinji tapyryna tomaşa edýäňiz. Indi birinji tapyrda soralara geçmänkäk Ýüpekçi hojalyk jemgyýeti özüniň datly içgilerinden ýollapdyr. Şoň üçin adama bir bulgur boltdan zınkıllada leňde başlar edim. Ne bolt var, siti var, wild var, ýene bir mineral içgiler var. İçelim. Barlak. Ne var? Vitaminli içkiler. Bismillah. Tuvalama yurdumuzda telekeçilik pudoğu şeyli össürlüğe olin tuvalamana yerli telekeçilenmez. Daşar yurt ölümlerinden edin şollar bilen hili peslerle atgı ölümleri üstünü gardı ödeyaz Ýüpekçi hojalyk jemgyýeti ne dürlüdüm ben ajaýyp içkileri halkymyza hödürleýär. Birinji tapyrda her haýtyňda 3 sorawdan her sorawyň 4 görnüşli jogap bar. Şolaryň haýdan bolsa biri dogry, kömekleriniz var. Alyp barjan kömegini ulanylýaňyz. Kimdir birine jaň edip telefon arkaly kömek sora bilýäňiz. Hemem internet ulgammança da kömegiňiz bar. Özüňiziň Instagram, TikTok, Facebook, Imo tapaýdyk internet ulgamyny öz dostlaryňyzdan ýa men dostlarymdan göni aýrym arkaly kömek sorap bilýäňiz. Ne Ada Duradow ulwaşlar kiçik işler diýen türkmen halky. Başlaly. Aýratyn hormat goýmagyň nişany hökmünde türkmenler kimi sadyň piri diýip atlanýarlar. 4 görnüş jogap bar, şolaň haýdan bolsa bir dogry. A. Amanyl Gönübek. B. Magtumul Garliýew. C. Oraz Salyr. D. Sahyjepbarow. Hormatly prezidentimiň kitaby var. Ýyla döwret geler bolsa diýip şonu şoň jogaby Amanyl Gönübek. Bir fikir. Yo kitapda okudyňmy? Okudum. Tuwama. Okanyň bildirýär. Adat Annamradow. Ya da Oradow. Jogap dogry. Hakykatdan hem ýyla döwlet geler bolsa diýen kitapda sadyň pir diýip Amanyl Gönübek aýdýarlar. Kilbaşyň halifasy, Kilbaşy diýilen Sahyjepbarowyň halifasy. Millet Täçmiradyň halifasy. Ondan ödüm Amanyl Gönübek diýilen adam Göktepe'de oşunda mertler ve kahramanlar wefat bolan gaty uly taryh şahsiýet. Şoň üçin şol kitapda şeýle aýdylýar. Jogap dogry. Mekan Çarguliýew size de şeýle sowal. Uruşdan soňky ýyllarda bagşylar radio boýunça göni ýaýlymda çykyş edipdirler. Ne radioda öňler ýazgy ýokyn, göni ýaýlymda çykyş edýän ekenler. Bir sadanny näler görünýär diýen sady çalyp bolanmadyna konserti alyp barjy düdügüne göre mikrofonu öçürüpdir. Şonu ol sadanny maňlaýynyň derini silip, "Oglum, sadyň ahyryny kirişlere iň soňkyda kakanyňdan soňum olaryň owady ýanlanyp durýar. Şonu eşitmedik dinleýiji kanagatlanman galar. Sadyň özi bolsa buýruksyz guşa meňdär diýipdir."
Ne gödön gelýär dutar iň soňky kakun kakýana saat bu tordy. Tarın o wady. Dolýaýla maka mikrofonu öçüräpdir da. Şeýam ay saada bu tordy diýip. Şonu elleme diýipdir şu. Iň soňky o adam bitsin diýipdir. Bolmasa saat diýipdir guyruksuz guşa meňdär diýip. Görýän meňdetme getirjini. Kim şeýle diýipdir. A. Akmurat Şarif, B. Pürlü Sarif, C. Çağrı Teç Mehmedov, D. Mıllı Teç Muradov. İle devlet gelir olsa kitapta ba. Mıllı Teç Muradov. Aydın olmasın. Ben okamda bilýän. Jogap dogry. Hakykatdan hem mıllaga şeýle diýipdir. Şo iň soňky hakudan soňam şu ýanglanýan sesi, okman gitsin eger şol dinleýjä ýetmese saat guyruksuz guşa meňdär diýipdir. İkinci sowal şeýle. Planowanyň adasaňa diýişli. Planowanyň Aydymsaz mektebiniň şöhraty tutuş türkmen topragyna ýaýrapdyr. Bu owo Balkanyň, Daşogyň, Lebabyň hem Marynyň halk ýerine ýetirjileriniň iň bir köp gelýän ardyly ýerine öwürilipdir. Gurrun haýsy owa hakda barýa. Ne ahalyň bir owa bolmalla beýle kolatlardan hem gelýär diýipdir da Balkan, Daşogy, Lebab, Mary adardyr. Haýsy owa Aydymsaz merkezi hataplandyr. A. Ýangala, B. Ýaraji, C. Ýasmansalyk, D. Ýaşyllyky. Ýangala owa şol. Amanyly görmeliň owasy. Hakykatdan hem şol Aydymsaz soňaty barada kitaby okap gelenini bildir ya. Hakykatdan hem Ýangala owasy, Göktepe Trawnyň Ýangala owasy Türkmeniň Aydymsaz merkezi hökmünde tananypdyr. Mekan Sarguliýew sungaty öwrenjileriň tasdiklamagyna görä bu bina Günnögür amaratlarynyň iň gowlarynyň biri diýilip ikrar edilipdir. On gümmödüniň bezeg mozaikasyna Gülmataryň we Günnögüriň orta asyrlara degişli binagerligine taý geljek ýokdur. Gurrun haýsy bina hakda barýar. A. Sultan Tanjanyň kümmeti, B. Törewe hanymyň kümmeti, C. Mäne babanyň kümmeti, D. Mahmud Zamakhşarynyň kümmeti. Nülser gümmödüniň içki mozaikasy. Mozaika bolanlar haşamlar bilýän, bedelýärler, sura çekilen ýaly. Şol haýsy gödöňelýär. Böyle orta asyrlara degişli Törewe hanym kalýar. Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi diýen kitapda baramyş. Hakykatdan hem Törewe hanymyň kümmeti Könügünçde ýerleşýär, Könügünçde hakykatdan hem tarihçi adamlar şonu tasdikleýärler. Birinci tapyryň soňky sowallary her haýdyňyzda ada şeýle. Bir rowayet bar. Ýagny hormat prezidentimiň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi bir kitap bar. Şol kitapda da Türkmeniň aňyrdan gelýän bir rowayetlary, ogurunlar, tamsallar jemlenipdir da şondan şeýle bir rowayet. İlerden gelýän çeşme bir sebäp bilen kesilýär. Ilat göçmekçi bolýar. Her kim goş golumyny ýygnap, düýelere ýükleýär. Bir oglan ýanyna enesiniň beren plan zadyny alýar. Ondan näme üçin diňe şonu alanlaryny soranlaryny ol şeýle jogap berýär. Bu zat ýanymda bolsa, arskyny özi tapar. Ol näme zat? A. Sanlyk, B. Haly, C. Saçak, D. Düşök. Saçak bolar. Saçak. Saçak. Doğru. Saçak. Saçağını, diňe saçağını alýar da. Arskyny özi tapar diýär. Mekan Sarguliýew şeýle sowal. Yani Türkmeniň gadim düşünjesine göre, Türkmeniň edim gylymlaryna, däp desturlaryna göre haýsy öý haýwanyna hadyr görenmeýär. A. At, B. It, C. Sagyr, D. Düýe. Düýe. Nereden bilýän? Bilýän. Hakykatdan soňky sowallar Türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitabyna bar. Düýe. Näňki saçak diýärmi? Saçagam düýe ýüňünden saçak. Türkmeniň mukaddes saýanlarynyň biri. Şeýler bilen hem birinji tapyryň hemme sowallaryny siz bilmegi başardyňyz. Ana görüşüňiz ýaly birinji tapyryň hemme sowallaryny
hormat prezidentiň kitaplarından maňa gatkan ýadylar. Hormat prezidentiň kitaplaryny internet ulgamyna näil okap bolýar diýip neutrality.gov.tm /library/tm ana şu salygy boýunça hormat prezidentiň kitaplaryny elektron görnüşde okap bilersiňiz. Bir de bolsa boldy çers Bergpawyň demlän gök çaýyny içeriz. Soňra bolsa ikinji tapyrymyza başlarys. Seyerdim karabüldüm, sorardım şirinlerle. Elmadama hayana, unuttum onu kurcan. Asredici yürükçe, düşün aşkım yalan iken. Bu nesin geçemelimin, bir mutlu vardı kurcan. Asredici yürükçe, düşün aşkım yalan iken. Geçemelimin bir vurma var bu fırçan. Seyerdim arabından, sorardım çirinle bile. Elmadama hayana, unuttum bu fırçan. Dinle söyledim seni vasfedin seni kurtarmakta. Gözlerden seni akşam, yörük deli bağlar, seni deli dağlar. Bana suçlerin zor, yürek bir insana. Gepleşin ikinci tapyryna başlaýas. Mehmanlarymyz, meşhur aýdymçylarymyz Adat Annamradow hemem Mekan Çarguliýew. İkinci tapyryň birinji tawaly Adat Annamradow düşünçeýle. İlkinji Zenan kosmonawt kim? Kömeklerimiz bar. Kimdir birine jaň edip bilýäňiz? Öyle gaýda. Men aýdym. Alparjy ýöne Şeyde. o ýanky urup durup bilýär. Ýa-da internet ulgamyna. Gagarin bilýär. Gagarin Zenan näle? Yo bilýär erkeklerden. O, ilkinji Zenan kosmonawt kim? Berde ýadylgy däl. Yo, öyle. Näme kömek bar? Kimdir birine jaň edip bilýär? Ýa-da internet ulgamyna kömegiň bar. Kime jaň atjak? Kosmonavtlardan tanışıyor. Bedenim tanışıyor mu? Zanat nada tanışın yok mu? Var mı olmalı? Kimdir birine zanat da? Arsa canada. Yok, hava. Öyle kosmonavta. Bilemok diýsem geçip bolanok. Bilemok diýdim utulluk mu ýa-da bir? Tolýar, bilemok. Bilemok mu? Bilemok. Jaňa metçekler. Etsekler. Jaňa da birine? Yok, yok. Bilemok. İnternetten sonra alınna birine. Soracak. Soracak değil mi? Yok. İnternetten çıkayım ben ağlarlardan birinden sorayım. Haydi çıkalım. Assalamu alaikum, merhaban tomaşaşlar. Yıllarların dehin bäsleşigatly gepleşigimizin ikinji mewsumyny ýadyk edip duruz. Mehmanlarymyzdan Adat Annamradow hemem Mekan Çarguliýew. Adat Annamradow'a şeýle sowal düşdi. İlkinji Zenan kosmonawt kim diýip? Olam internet üstünden sizin kömegiňiz alýar. Kim bilýän bolsa şeýrek ýadyp biler. İnternetten bilen o. İnternet bilýär, ýöne şu adamny 41 adam boşulyp durda. Ene de Arçaýew Edil, Şahir Edil Arçaýew ýazdy birinji bolup Tereshkova diýär. Kabul edýärmi? Kabul edýär. Adýany näde Edil janyň sag bolsun. Köp sag bol, ana ýygynyň günnogy diýfem ýazdy, Ataşyň ortakydam ýazdy. Valentina Tereshkova diýip. Umytjan sen ýalňyşdyň Yekaterina Tereshkova däl. Adyny ýalňyş ýazyň. Valentina Tereshkova. Janyň sag bolsun. Ana Edil Arçaýew özüň nämerden baragyn. Bilýärmi? Bol, Edil sag köp sag. Şeýdip internet üstünden bildim Valentina Tereshkova. İlkinji Zenan kosmonawt.
Mekan Sarguliev size Tamam. bizim iyleşimiz döwlet ýaglyp sowali beripdir. Indi tomaşaçylara ýatladan öz sowallaryňyz bar bolsa, ýyldylaryň wegin bäsleşigi gmail.com bizim mail salgymyz bar. Şoňa ýazyp iýerip bilersiňiz ýa-da Instagramdan hem TikTok'dan hem iýerseňiz alyp bilerin. Video sowal bolmuşyny berseňiz has boly, näberde döwlet ýaglyp şeýle bizim mail salgymyza ýollapdyr. Dünýäniň iň günorta paýtagty haýsy şäher? Yani dünýäniň iň günortasynda ýerleşýän paýtagt şäher haýsy şäher diýär. Ortada şeker bolýar da, günorta bolsa. Günorta da ortada bolany. Günorta da bolýar. Şu günün ortasında. Bunu dik düşýän demek bolýar. Bunun dik düşýän ýer günorta bolýar. Ene adat oras bilen Mekan Sarguliev bunun dik düşýän ýerine günorta diýerler. Günorta jogary nakmaýar. Yer sargıdan da gelýärmi? Yer toğulagy. Demir gadyk. Günorta, günmatar, günnowar. Ha, günnowar bolýar orta. Günorta bolýarmy? Yo, orta. Mekan Sarguliev. Tuğulama elbetler geografiyadan ýagdaýlanlar. Näçelik alňar? Geografiyadan. Ay 4 badalandyr. Söyleme. İn günorta şäheri. Bine jangatçak. Jangat tememe bolýar ýa-da. Edaýdym kama. Ya internet üstülen kama galjak diýen tapar. Jangat göräýnä. Jangat göre. Daşna iştirler ýalyda bolar. Kime jangat diýär? Farahat. Pürjaýew. Farahat Pürjaýew. Gudogy ýodaýdym oýamapdyrmy? Farahat, salamu aleykum. Oğma, armağında. Sağlığamanı soň sorajardyňyz. Şu an vekil mähleş gepleşinden jaň edýär. Bir soraw bar şonu mene bilmedim, bilýän bolsaň kömekleşäýdi. Dünýäň iň günorta paýtagty haýsy şäher? Iň günorta, dünýäň iň günorta paýtagty. İştilenem bar iştirsimi? Şu iPhone 13 diýip malýamy şunu. Bar iştirsem şunu. Farahat Pürjaýew. Günorta şäher bolýardy. Iň günorta paýtagt şäheri. Eýýäm, sen wagtyň boldy Farahat Pürjaýew. Wagtym barmanda da. Näme? Wagt bar tomaşaçylar saňa araş otur şu terede otur da Farahat Pürjaýew. Näme bilen okşandy. Dünýäň iň günorta paýtagt şäheri haýsy şäher? Günorta bolsa bemer ara gün batar bolýardy o gel. Demirgadga gün batar bolýar, ha. Jú. Mogoy orta bolanda. Aha. Demirgadga gün batar bolýar aka. Haýdy döwletler ýerýär zaman. Men aýdaýyn, menen Ayda. Aşgabat bolýardymy? Aşgabat bolýarmy? Döwlet paýtagtymyzdan. Aýo, şawatlar. Aşgabat dälirmi? Tapady ýokdum. Näme? Menen şonu taýlýan. Sen şonu taýlaýanmy? Farahat Pürjaýew, sen näme diýän bolsa? Bilmedim ne oýmaýdy. Sen bilmedin ha? Sen bilmedin Farahat? Yok. Ne Farahat Pürjaýew şeýlelik bilen jogap berip bilmedi. Bana olaydı diýende. Böyle. Bor Farahat. Okumaňa geçdi. Näme diýän? Aşgabat paýtagtymyz Aşgabatdan. Bildimmi? Ya bilmedim. Aýny bilemokdan Türkmenistany tutuş günorta göçürsek, şonu Aşgabat iň günorta paýtagt şäher bolmagy mümkin. Ýöne Türkmenistanyň günortada känne karta gödüňe gelmeýärmi? Günortada kän ýöne haýsy bir näçe sonra? Kän. Kän. İnternet ulgamynda. Böyle belli jogam bar 2 3 Aşgabat. Aşgabat. Şeýlelik bilen hem Mekan Sarguliev. Siz bilmek başarmadyňyz. Men begen äşimi. Mihmanlar bilmede begen näme? Wellington şäheri. Wellington. Nerede yerleşýär? Täze Zelandiýa. Be. Adad Muradov, Adadan Muradov.
Şeýle sowal. Haýtydyr bir tapmaçanyň jogabyny tapanna Evrika diýip gıýgyran alim kim? Yine konular ayrı. Ataşın kınıyasa 264 not. Kim Ataş? Takil var. Selamun aleyküm. Koy kuda şükür atam goğumu salaman işlep görmün. Ataş dinle. Koy şu an neme yıllıkların vekil mühendisliğini oturuyor. Meryem'in gitmesinde. Ona bir sonra bilemem ki kömek edeydi de. Tüyüt bilýän adam azam etdi da. Atam, dinle atam. Şu an tutuş yurt görüp otur. İnternet ulgamyny yıllarlaryň rehin bäsleşigini adada şeýle sowal düşdi. Haýtyr bir tapmaçan jogabyny bilenne Evrika diýip gıýgyran alim kim? Qadim döwürde. Evrika diýip gıýgyrýa, ýani şol bir kanun tapýada şeýdip. Evrika diýip gıýgyran alim qadim döwürde Einstein biraz berrakdy da. Bilen okmy? Bir bilýän adam ajaňa dämeli denem. Bilen. Moğolum adam ajaňa. Benim sen bilmeyen zor olan bu yarat ne? Böyle ne diýip gördüm. Alparjyn kömek aldy ona. Aw. Tonaljakmy? Çonalay. Arhimet, yani suwa nämedir bir zadyň göwrümi goýulanna, şol suwuň şoň daşyna çogýan suwuň göwrümi bilen şol suwa batyrylan zadyň göwrümi deň diýip şol kanuny tapýa. Şol tapanna da, yani olam vanlada Türkçe tapýada Evrika diýip gıýgyrýar. Evrika diýmem, gadymy grek dilinden terjime edende tapdym diýmen. Arhimet. Bolýa, Mekan Çaruglyýew. Ayda. Size de şeýle sowal. Göýrogly epasyny naky Aý Sultanyň agasynyň ady näme? Göýrogly epasyna okanyňyz dogry-dam Göýrogly şahyr. Şonda Aý Sultan diýip bir gahrmanlar dogrymy? Awa. Şoň agasynyň ady näme? Häzir aýdýanam. Göýrogly epasynyň aýdymlar aýdýansyňlar dogry-dam. Awa. Haýsaýdymlar aýdýan. Ağlamy Aý Sultan seniň agaň bolan ýa. Yani öz adyny aýtmandy da aýdymda. Senin ağam olan hep göre olaydı yani. Ya öwre olaýdym. Yani hakikaten Aý Sultanyň öz ağasy var. Yürüýte bir şaha şoňa bagşlanan göre ol şaha diýär. Beh, ady. Aý Sultanyň agasy dämem. Awa. Jygalbek edäler. Jygalbek. Şonu söyleyeyim. Yok. Demek, Mekan Çaruglyýewiň pikirine görä, göre olyň atasy Aý Sultanyň agasy bolupdyr. Beýlemi? Yo. İnternet üstünden emem Alparjyn kömegme. Sana aýdy bilen okýar, jaňatyndan birine. Awa. Onu Alparjyn kömegine aýdy. Alparjyn kömegine internet ulgamyna kömek edilecek. Yok, indiki. Indiki son sorular anlatla. Söyleme. Ayda amca. Ya dedeyn o ağam seni dip Aý Sultan. Aýdýar Aý Sultan nir näme dip aýdýan soňda dordan ýaslama diýlenler. Bedirgen bir şahat var. Beh. Aý Sultanyň agasynyň ady Bedirgen. Bolýa Aradoradow. Sede şeýle sowal, ikinji tapyryň soňky sowaly. Stolda 4 tane hıyar bilen 3 tane alma vardı. Çağıcık bir almanı aldı da iyiydi. Stolda neçe miwe galdy. Aňsatda, gaçaňsat. Stolda gödäň etir 4 tane hıyar bilen 3 tane alma vardı. Bir çağıcık geldi bir almanı aldı da iyiydi. Stolda neçe miwe galdy. 2 tane miwe galdy. Näme üçin? 4 tane hıyar bilen 3 tane alma diýär. 6 saat vardı.
Ne üçün 6 tane? 4 san hıyardan 2 san alma var, birini diyen alma. Stollu 4 tane hıyar bilen 3 tane alma vardı. Awa. Çağıcık geldi de bir alman aldı da iyiydi. Awa. Stollu cemine miwe galdy. 6 san galara, bir ayardan 6 var, 2 san alma bilen 4 san hıyar galardı. O neçe başta 2 diýdin? Ay diyeydim. Ýöne diýdin mi? Ne 2 diýjekmi, 6 diýjekmi? Haýdyn taýlajak. 6 diyecek. 6 taýlajakmy? Kömeňem ýok. Pikirlen. Belki 2'dir. Balaştırmadan ne? Ben sonra göreyim. Şeyle sonra verdim bolýar. Oo. 2 san ýygy galar. Onu ne mi 6 tane ýok? 2 san ýygy galar. Onu ne mi 6 tane ýok? Ay balaştırýar. Doğru. İki tane Stollu miwe 2 tane miwe galy, veya hıyar miwe däler. O hıyar miwe däl ol. Böyle mekan çağrılı sizde de Ayda. ikinci tapırın sonuçta var şeyler. 7 tane erkek doğurun, her kaytının bir kız doğunu var. Maşgalada cemneye çağı var. Bar. 7 tane doğun. Awa. 7 tane erkek doğun. Awa. Her kaytının bir kız doğunu var. Cemneye çağı var. Bar. Adam. 7 san erkek doğanım. Oo. Hersinin bir gyýyz doğanım. Oo. Bar bolýar. Ne tupur böyle ya? O 7 san erkek doğan doğru. Oo. Hemmesinin ayar doğanı bardyr. Hemmetin diyeyim o her kaytının diyen. Bol şövalye da. Bar bolýar, mene bar diýen. Bulaştıracak olma bolma de. Bir kız doğunu var. Oo, yeke ayar doğanı. Ben aytdım ha. Ada namrat bir de var ya, doğru mu? Böyle bir ikinci tapırımız cemleyaz. Radvattan üçüncü tapırımına başlayaz. Hakikat gizleyen mi? Başka sevgileyen mi? Bizet yalan söylemen, sevyen mi, sevmeyen mi? Gizleyen mi? Başka sevgileyen mi? Bizet yalan söylemen, sevyen mi, sevmeyen mi? Soruyan senden Bensin yüreğimi bilmen Gel düşün şöyle, şöyle şöyle Bakana gülmemin Ay gözüme Seyredip gözüme Sen yine de bana yalan söyleme Hakikat gizleyen mi? Başka sevgileyen mi? Bizet yalan söylemen Sevyen mi, sevmeyen mi? Gizleyen mi? Başka sevgileyen mi? Bizet yalan söylemen Sevyen mi, sevmeyen mi? Merhamet tomaşaçılar, siz yılların vehin mäsleşigatly gepleşigimiziň ikinji mewsumynyň birinji taýyna tomaşa diýäňiz. Gepleşigimiziň mihmanlary meşhur aýdymçylarymyz Azat Anamradow hem Mekan Çarguliýew. Biz üçüncü tapyrymyza başlaýas. Indi üçüncü tapyrda ingliz dilinden üçüňiz barlar nakyllaryň bir fotosoro görnüşleri de. Şoň üçin hem birazjyk boldy çeliň, seed çeliň ya wild çeliň ýa-da täze mineral içkiler var. Şolardan içip bir kellendirle aýlanmy. Ha. Ananna. Var. Ne bulvar diye täze önüme ödýänler. Bold, City, Wild, Bulvar, Ýüpek Çocuk Jemgyýetinden ajaýyp içkiler. Bismillah. Başlarmy? Başlayın. Başlayın. Başlayalım. Onu Azat Anamradow siz üçün birinci togan şeyle. Şu suratları, sözleri cemleyen bolin, Türkmenin kadimden gelen atalar sözü ya da nakıl emele gelmeliler. Öden bilýänsiňiz, Paýhat Çeşmet diýip bir ajaýyp kitap var. Hormat prezidentim başlanğyç bilen çapdan çykdy. Ýer gelene ýatlasam, şol ýanky internet saýty var. neutrality.gov.tm
Flash Library, Flash Time. Ana şo yerde payhat seçmesinin hem online görünüşü bardır. Nigel şu suratları sözler cemlali hayti nakıl emele gelýär. Birinci suratda näme görýän? Batır olsun. Batır. Batır. Ne batır diýmek de? Batır idinden näme bar? Batırlık. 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 Anladın? Anarda näme gorkatdy? El not. Elin ýeresi? Oşory. Bilek. Bilek. Ha. O not diýmek näme? Bilemem. Not demek İngilizce näme? İngilizce Block not demek, ha? Blocknot. Blocknot? Ya blocknot bu kadar şu manisi. Yok blocknot. Yok blocknot da manası. Bilek, ondan not näme anladı? İngiliz dilinden Türkmen diline tercüme eden de mekançar oluyor kömekde. Not demek näme anladı? Not. That. Not da ne düşünürüm? Not da o. Ne düşünüyorsun? O not. Men ne düşünüyorsun onu? Zaten mesela İngiliz geldi de kaptan mı? Biraz men ne düşünüyorsun? Not da diyecek bana. Not demek näme? Bilemem. Men not. Bilemem. Not demek näme? Not. Not. Ay böyle onu geçer. Aşağı. İn. Yürek. İn näme? Hatta ne not? Not hat. Oh. Not hat demek. Ene. Yo, defter. Defter. Ta harfının idinde harfam gelirse onun not bolýar. Not. Olmaz. Onu sen hat diýäniň bolýar. Oh. Munda hat bolan o. İn näme? İnem bilen o. Ona ýürek, dogrymy? Oh. Ýürek mi şol ýa ýökenmi? Ya yürek. Ýürek. Owa, batyrlyk, bilek, ýürek. Indi şo ikisini bilmeliler not bilen ini. Not demek yes demek näme? Bolýar. Hawa da. Owa. A not demek näme? Yok diýmek. Yok. Demek Batırlık. bilekde däl, batyrlyk bilekde däl. Yürekde. Yürekde. Ha, İnem batırlık ýa-da bilekde däl, yürek. Batyrlyk bilekde däl, yürekde diýär. Şunuňmy? Baş. Türkmeniň ata baba nakly o ýa-ni bileklerini Ya. tırnajorlara edip o getirýärler o. Onu däl. Batırlık bilekde däl, yürekde. Bolýa, mekan sargylyp. Ana sen towaryň. Ine. Bu nakyllaryň biri. Birinçide okaly. Yo. Yo. Yo demek näme? İngiliz dilinden Türkmen diline tercüme eden de yo demek. Bilmem toşu. Bolýa. Gurlasam Suratda ne? Gurlasam bolýarmy? Ha, aýtsam bolýar. Aýsam bolýar, gurlavermeli. Yo demek näme? Pamoy mana hasaply dost. Awa, hataply dost. Näme onsoň? Hataply dost bowdal diýip bolýar. Yok uzak gider. Oňa uzak barmy şotaýda. Toşu diye. Bolýar. Surat näme anlady? İki tane dost. Dost. Oh. Indi sen yoğunu bilmedin, doğrumu? Dost. Indi üçüncü ýadylama näme? Friend. Friend. Friend demek näme? Dost. Olam. Dost. Dost. Olam dost. Dost owa. Demek. Budjet Dost. Budjet näme? olam hasap da. O hasap. Aha. Toşny. Toşun näme? Toşun näme demek? Hakiki. Ha? Toşu. Toşny. Dogry. Dürüst. Oh, Dürüst. dur. O, indi sen bolýar. Dürüst. Dost. Bolor hasap dürüst. Ha. Näme diýär? Dost olur hasap dürsmi? Ana. Dost bolsun, hasabyň Hasabın dürüst dürs. diýär. Dost bolsun, hasabyň Hasabyň dürüst. Be. Ana ikinci sowal. Adap bileli. Birinji suratda näme görýäs? Çor. Uçoruň nämetini ünsürmeli? Adi. Ady. Uçoruň ady näme? Markasynyň ady? Kasymy. Uçoruň kasymy. Görnün o adi. Il. Oh. Il. Birinji surat ilime anladýar. Doğrumu? Indi ikinci ýokarda Russiýada bar oka. Oh. Oka adadan näme? Ahayat. Ha?
Pohayat diye. Doğru da näme ýa? Pohayat. Deme mi? Ha? Bak daşından okan birazcık güleli. Adamlar namradı. Rusça da aytmaydiyan mı aradımda? Käwat. Käwat. Så det okan bilen bileli tomaşaçylarla näde aytmaydiyan. Ha? Okan daşından. Gepleşgen ýerden gelip durny diýe. Aha. Pohayat doğru onsoň Onsoň aşakda näme bar? çöl. Gır. Owo. Gır. Ondan berde iki tane Bildi, on bilýär. Ha? İnglisçe bilýär. o näme diýmek? Oku aslyndan. Mekan çarol. Will diye. Will diye. Will diye. Ne? Die diýen sözi iklem diye diýip okuýar. Will die. Will die. Awa. Il pakayet gır will die. Il ne bir zat eden bir zat bolur diye. Gırda bir zat bolur diye. Il ne bir zat eden gırda bir zat bolur diye. Pakayet näme? Rusça da bilen okma. Bilemem, gaýdy ber. Mekan. Düşünür. Bilemem meni düşünýänden. Yamanlamak pakayet. İlini yamanlan gırda näme bolur? Will bolur diýmek. Will die. Die näme? Har bolurmy? Ler, ölür. Ha, öler mi? İyilini yamandan Garda garda ölür diye. Şoň üçin hiç açan iyilini yamanlaman däl diye. Tapak gordun atababalanmadan gelýän nakıl iyilini yamandan garda ölür diye. Hani mekan sargılayıp, üçin şeyle doğal. Birinci surat 2, doğru mu? Gapy wa. Kapı, hani İngiliz sözü var. Ortalıkta näme şon? Walk. Walk. Ne? Walk diýen sözü mekan sargılayıp walk diýip okuýar. Ha, walk. Walk, anlam surat. Näme? It. It. Näil it? Türkmen it. Köpek. Oh, köpek. Köpek. Indi aşağıda da bir İngiliz sözlem var. Näme? While by hungry. Will be hungry diýen sözü mekan sargılayıp will be hungry diýip okuýar. Ning o öğrenenler var, tomaşaçylar bunyanlar. İki kapıda planda dedim, köpek planda bolur. İki kapıda Üren köpek. yürüyen köpek. Walk, yürümek mi? Walk mi? Ha, Ya tercümesi mi? ha tercümesi. Müyacak. Yo, Ha, walk. Orsça walk. Yo, İngilizce gerek. ha. Gidmek. Ya, İki gel- kapıda giden köpek näme bolur? Köp bilip ağzdan kalır. O, näme diýär? Ağaç kalır. Ağaç kalır. İki kapıda giden köpek Ağaç ağaç kalır diýär. Bilýän näle çoň manasy bar. Tamam. İki tarafı da işleyen oluyor ha. Sen yanında senlik olunmalı, on yanında onluk olunmalı ya. Tamam. İki tarafı işleyenler aydılıyor. İki kapıda gelen köpek ağaç kalardı ya. Anı son kutuvallarından bileli. Adat Anna Muradov. Birinci sözler okumalı anne. İngilizce de. Okay sen güljek bolma, men İnglisçe bilemem, gaýdy ber. Yo, men okuyup bilemem, sen ayt. Sen bilýän Men näme? okuyacak bolsam, näme, siz näme üçin çağırýan meni? Birinci söz näme? Man have. Onsoň Ne? Have diýen sözü adat Anna Muradov have Yok, diýip bilsin bu okuýar. kadar. Men have. Ondan bir zat näme surat näme anlaýan öýdýär. Gep gıйbat. owo. Gördün mü? Yine de have. Ne berde Buğday. näme symboly bar? Buğday değil, arpa. Arpa, have, bilema, çöp. Ne have näme diýeni bilmeliler. Doğru da mı? Have näme? Bar. Bar. Men näme? Oğlan. Adam. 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 Ne bol? Have demek, bar demek. Men imam adam demek. Öyle. Adam var. Ne var? Gep bar. Adam var. Gep var. Arpa var. Çörek var. Çörek. Çörek mi şu? Yok,
Neme? Çöp bar. Çörek çöp var. Adam var, gep var. Arpa var, çöp var diye. Adam bar yerine Lokman gep kıyvat ediliyor diye. Şonun için planını kıyvatını ediptir deyip ülköle oturma diye. Adam var, gep var, arpa var, çöp var diye. Anonda son soal. Mekan çağrılıyıp. Ağaç. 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 Ondan o İngiliz sözünü oku. Böyle. Gut. Gut. Kat diyen sözü mekan çağrılıyıp gut diye okuyor. Yok, Kat. kat. O kat. Palta. Paltağım neyemesi? Sapi. Sapi. Ondan yine bir İngiliz sözü var. Ayda yanım yana. From. From olum ağaç. Ağaç. Ha, indi neyme? Ağaç, paltanın sapi, olum ağaç. Şu İngiliz sözlerini bilsen öyle geliyor da. Ağaç. Ağaç. Kat kesmek, çapmak. From dan den koşulması çıkış düşünün koşulması. Ne? Boşay. Kat demek, kesmek, çapmak. From demegem çıkış düşünün koşulması. Çıkış düşünün neyel koşulması var? Düşünler bilen çıkış düşümü. Ayta koşulma? Mak. Ha? Çapmak. Mekan çağrılıyıp. Çıkış düşümünün koşulması ne mi? Ha. Düşüm. Düşünme oranı daha da. Çıkış. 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 Diyemeden çıkıyor. Çıkış düşümü, çıkış düş yani. Hava. Yok başında. Böyle dan den koşulması Dan sol. den. From. Yani ağaç, çapan, paltanın sapi. Nemeden? Ağacı kesen paltanın sapi ağaçtan. Ağacı kesen paltanın sapi ağaçtan niye? Yani neme demek bu? Nakıl? Ağırdan gog düşünsen. Anırdan gov düşünsen neme? Sana gelen ziyan ödünkilerden bir Oo. yerdir. Ağacı kesen paltanın sapı ağaçtan niye? Be. Ne atava avalanmadan aytmadık söyledi yok. Hemmetem şu Paykat Çeşme adlı kitaptan alınan. Şunun bilen neme? Kim yengin la? Adadan numara bir yengin aydın mı? Yaşlıra yol verelim orada mı? Yok, Adat, mekan, gepleşige katnaşanın için köp minnettar. Sonu da elemine ulusunu gardı ödeyaz. Mehriban vatandaşlar, şunun bilen yıldıların zihin bäsleşige adlı gepleşigimizin ikinci mövsümünün birinci sany tamam oldy. Gepleşik Aşgabat şäheriniň Göreğli köçetiniň ugruna yerleşýän Berk Pap'ta meşhur Akepler Studios tarapyndan ýazg edildi. Gepleşige pikirleriňiz, teklipleriňiz ýa-da mihmanlara berjek sowallaryňyz bar bolsa, onda gepleşigimiziň elektron salgatyna ýa-da men Instagram sahypama ýazyp ýollap bilersiňiz. Men YouTube kanalyma, Instagram hem TikTok sahypalaryma agda bolun. Ýene de gepleşigimiziň täze sanlaryna görüşýänçä hoşda bolun, janyňyz sag bolsun, öýüňiz awadan bolsun.